Murat ağa, hoş geldiniz. Hafta şuun Türkmenistan'da halkımızın şuun gün gelip yeten derecesi, yani yitirmedilen aydın insanlar hakda biraz gurrun edildi. Şu yere yanaştık. Murat ağa, siz çağırmağımızın sebebi, siz o meseleler boyunca gaty giň bir düşünjäňiz bar. Şoň üçin biz sizi çağırmagy makul bildik. Sağ olun, çağırın. Hoş gördük. Salam, hormatly. Awon aýdy berin, näme dowam etmeli bolsa men sizin hyzmatyňyzda. Indi Murat ağa, şu ýerde 1991-nji ýyldan 2024-nji ýyllar arasynda ilat ýadygynyň, ýani statistikanyň ýoklugy. Şolar barada hem durup geçsek, hem orta çıkarmamyzyň sebebi gerekli bolup duran zerur bir möhüm bir temalar bar. Ýani yitirmedilen aydın insanlar, olaryň emläkleri, ellerinden alınan emläkleri, mülkleri, ýani maşgalasy hakda şolary bir gündeme çykaraly, halkymyza sada dil bilen ýetireli diýip şuň bäri ýygnaşdyk Murat ağa. Şolar hakda giňişleýin bir durup geçseňiz. Ilki bilim. Bolýa, onu ilat ýazygynyň başlaýlymy soru? Ilat ýadygynyň ýoklugy, ýagny halkymyzyň şuň güne gelip ýeteni garyplygy, işsizlik. Düşündüm, ýeme ilat ýazygy soňky gözek Türkmenistanyny aglan edilen ýazyg men bilýänim 1989-njy ýylda Türkmenistanyň ilat ýazygy geçirildi. Şo ýazyg boýunça da Türkmenistanyň territoriýasyna 3.860.000 adam ýaşaýar diýip aglan edildi. Şondan bäri meselem men ýadymda şuman anyk sifir aýtman 2 gezek ýeme ilat ýazygy geçirildi. Bir 11-nji ýylda beýlekisi 20-nji ýylda bolsa gerek. Şoň ikisiniň hem netijesini Gurbanoğlu Berdimuhammedow halka aýan etmedi. Onuň sebebi men şuna düşünükli. Näme diýip sorasaňyz, şol döwürde geçen meselem 90-njy ýyldan bäri şu 24-nji ýyla çelli geçen 34 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň ilat sany ösene tersine pese gaçdy. Oňa da dörli sebäpler bar. Birinji şert ýa-ni sosial şerti, ikinji şert ýa-ni saglyk olgamynyň gaty pes derejede düşürilendigi, üçüncü şert işsizlik, dördüncü şert ekologiýa, beşinji şert ýurdun ilatynyň beter garyp düşmegi. Ine şu netijelerde, şu agdalan netijeler boýunça halkymyzyň ösüş sany düp göter aşağı düşdü. Meselem, deňeşdirmek üçin aýdyn, 1990-njy ýylda Özbegistan Respublikasyna 17 milyon ilat bardy. Şuň gün ana habar berdiler 37 milyona ýetipdir. 38 milyon. Demek geçen şol 34 ýylyň içinde bulan ilat sany 2 sedenen gowrak köpelipdir. Hani bizim Türkmenimiz, anamanyň ilat sany, o ilatyň ýokdugyny hani boş duran obalar, boş galan şäherler, boş duran urulan top binalar, hatta şu adyň özünde de ilat görünýän däldir. Sebäp ilat sany ýyl geçdikçe, ay geçdikçe pese düşmek bilen denarlamyz ýa maşgallar çağa dogranat, näme üçin? Sebäp eklenç ýok, kazanç ýok. Şu sebäpli ozal 8-10 çağa bir mahsus bolan Türkmen hojalyklary ýa Türkmen maşgallary inni ýok. 3 çağı, aňry gelse 4 çağı olan bir gruply maşgallarda bolmasa, başga ýerlerde munça çağı edinýanym ýok. Birdir ýa ikidir, ýa bolmasa olam ýok. Ondan ýene de bir zady göz öňüne tutsak, Türkmenistanyň ýa-ni bir ekologiýa şerti bar. Ekologiýada suwam girýär. Şu hapa suw, ondan iýmit şertlerinden ýa-ni bir çigit ýa-ni bir paxta ýagynyň löderesi iýmit şertlerini prasroçyny diýerler-de ortlar ýa möhleti geçen iýmit önümleri etmi, konsermi, derman hemmejini alanda
şol yankı çağa doğurmaly ýaş enen yankı saglygyny gaty uly diýen ýetirýär. Içki organlarynyň hemmesini ýaly keselledi. Onun üçin ol bolon çağalaryň ýa dogun çağalaryň uzak ýaşap bilenok. Sebäp olarda medisina hyzmaty ýok. Ene şu zatlaryň hemmesi bir ýere utbaşanyny bizim türkmen halkymyzyň ullukan bir betbaçylyk ýa tragediýa uçuranlygynyň faktlary açylypdyr. Näme üçin hökümet gizi ýapsaklýar? Sebäp bular şol öňkü eser ýykylanyny zamanyny ilat baş sanyny saklap bilmediler. Yalan sifir berýärler san. Ay biz 7 milyon, ay biz 6 milyon ýa 5 milyon. Ýok. Menne var maglumatlara göre ýurduň içinden gelýän habarlara göre ynamdar çeşmelerden ýurduň içinde 1,5 milyon bilen 2,5 milyonyň arasynda bizim vatandaşlarımız ýaşaýar. Başga adam ýok bu taýda. Ýene de 1,5 milyonyň goly ana ýurduň daşynda. Ondan şolaryň hemmesini alanda ol 90-njy ýyllarky 3 milyon 800 miňe ýetenekdi. Demek biz 34 ýyl diňe yetki berip gelipdir. Şu taýda. Ondan biz nähili bir ösüş barady, nähili döwlet barady, nähili ýagty gelecek barady, alternatyw barady, Gölül Suriýa Mercedes barady görüň etmeli. Biz baş tanymyz ýetip gidip otyr. Merge kesellegen ýaly. Urusly döwletde millet sany azalýar. Gaty geňdir. Ýöne çağa ölümi boýunça Türkmenistan ilkinjilen hataryny birinji ýa ikinji ýere ýelýär. Çağı ölümü boýunça. Hatta Afrika döwletlerinde şunçu çağı ölenek bizdäki ölýän çağlar ölen deňeşdirende. Hana? Ine şeýle statistika. Ine ikinji soraň näme? Ajaxyn. Amrada şu indi statistika boýunça aýtsak, ýa-ni siz aýtdyňyz da ana şu ilat sanynyň umumy sany 1,5 içinde 1,5 milyon adam bar ýaly çaklama bilen aýtdyňyz ony. Bu 1,5 hakyky aralygy. Indi Türkmenistanda bir ýa-ni Türkmenistan bir baý bir döwlet hökmünde özüni şeýle bir 4-nji ýerde duran döwlet hökmünde görkezýär. Ýene de şu ýerde şo 1,5 milyon halkyny ekläp bilmändi ortaga çykýar ýene. Hem ilat yurttaşına hakkını edýärler. Yurttaşına gidýärler. Demek o yurtda iýip içki meselesi günlük bir iýip içki meselesi problemi bolup durýar. Şoň üçin millet yurttaşına gaçýar diýip düşünýärsiz. Siz nähili düşünýäňiz oňa? Gaty dogry ajaxyn kardeşim, hiç kimim gülýäli ýaşap oturan durmuşyny, maşgalasyny, öýüni, ýylini, öwzaryny taşlap daşarypdy. Näme üçin gitsin? Eger döwletini bir zähmetine görä hak tölenýän bolsa, adamlar bir şolar ýaly sosial taýdan goraly bolsa, döwlet ýa hökümet enelen çağalan ýaşlyň ilim bilim beýleki mezur zerurlukdan öpçün edýän bolsa, onu näme üçin bizim halkymız gidip bir döwletlerde hyzmatkar bolup işlemeli. Ýani aýdyp geçdiňde biz 4-nji ýerde diýip. Ýer asty baýlyklary boýunça Türkmenistan dünýäde 4-nji ýerde. Ýani ýer üstünäki halky seretsen, şo ýer astynaky baýlyklary, şo ýer üstünäki halk 700 ýyl ýetede ýeterlik ýatyp ýetedi. Ýöne şon erezel ullansa. Bular bolsa öz halkymyzdan dören, öz halkyň içinden dören düşmanlar ya orta satylarlar halkymyzyň agzyndan kakyp daşary döwletleri ýedirip otyrlar. Näme üçin? Şu alan haram kursusyny bir kanun hakimiýetini berkarar etmek üçin we nesilden nesile geçirmek üçin oýnalyp oturulan syýasy oýun. Ene şoň üçin bolup geçýär bizim halkymyzyň durmuşyny şolar ýaly paçygaly ýagdaýlar.
Sen aýtdyň ol ýere içeri zat ýok. Ana halk çekinenak, utananak rolikler çykypdyr. Magazylarda satylýan etin ya beýle haritlaryň hilinin nämedigini, ol etmi, et bolany näme et ol, sygyryň etimi, eşegiň etimi, ölen malyň etimi, diýrinkin belli däl. Şo bilen halky iýmitlenip, halky ýene de bir tarapdan ajalyp ýürýärler bular. Bulara halk gerekkä. Şonuň üçin bolup duran zatlar şeýlere, ýöne bir zat barda inni halk oýlanyp başlady. Şonu da men şükür edýän zatym begenýänini aýtmaýyn. Elbetde halk gynanyp ýa-da adam begenip bilmez bu zatlar. Ýöne bir şükür edýän zatym halk inni biraz kellesini işledip başlady. Näme üçin, nädip, kimlen ömesi bilen biz şu gullere düşdük. Günäsi bilen, ýa etmişi bilen. Halkın näme günäsi var, ya eden jenaýaty var, döwletiň garşysyna mı, hökümetiň garşysyna mı, kanunlaryň ya baş kanunyň garşysyna mı? Ýok. Bizim halkymyz hiç haçan hökümete ya kanunyna garşy çykan adam däl, men bilýän öz halkymyz tanam sana aýdýan. Ýöne şolar ýaly bir ýumşak, şolar ýaly bir ynanjyň halkymyzy, sada halkymyzy näşeýip ullanýarlar. Sadalığım adıma uludiyan berýäneken onu meni durmuşumuz subut etdi. Ne gysgarak aýtsam şeýlerak bizim şol näme üçin şolar ýaly güni düşünmez. Elbetde bu zatlary ýanky ykdysady taýdan alyp düýbüne seredip näme üçin emele geldi, nira gitdiğini şol baýlyklarymyz aýdýarsa, nira gidýär şol baýlyklar. Ine 4-nji ýerdäki Türkmenistan o gaz nebit durana ol çykyp dur SSR zamandan beri. SSR yıkılan verim akık gidip otu. Yöne nira gidiyor, kime gidiyor, näçe narxa gidiyor. Şonun gelen kazanç bar bolsa nira karşılanıyor. Yani şu sorulun hiç birisine şol özün hökümet dip atlandırýan jenayetkar terror topardy jogap almarsın. Sebäp buya gaçan ýaly hemme zadyň üstüne gömüp goýýarlar. Belli däl. Nira näme we näçe satanlar. Emma şol mesela 90-njy ýylda men bilýän şo ýyl statistikam 90-njy ýylda Türkmenistanyny öndürilýän gazyň möçberi 89 milyard kubmetr. 89 milyard kubmetr öndürilip dur ya çykyp dur ýerin aşagyndan. Onu sen nädip ýapyp saklajak? Ol akyp durar turbadan ortaýa gidip dur. İnnem bugün kunaýdy yok bizim aluşymyz yok, satuşymyz yok, 10 milyard sattık, 15 milyard sattık. Galany nirä diýip gaz kärleri işläp dur. Ya nebit bu işgalary işläp dur. Şol döwrem ýalňyş men bolsam bir ýylda 6 milyard mı ya 7 milyard başga milyardlar 6 milyon ya da 7 milyon nebit öndürilýärdi Türkmenistan ýarasyna çykarlar. Ondan o nebitten benzin salyarka, kerasin, näme, ýa beýleki zatlar alınýardy. Ine şular ýaly. Şoň üçin biz bärde ine şular ýaly konstatasiýa etsek, umum baha berjek bolsak, şu zatlaryň hemmesi ýemeden bir kanunçylykdan gelip çykýan, döwletde hiç bir kanun işlerine, hiç bir döwlet edarasy ýok. Konstitusiýa diýilen zat bir döwür aýak astyna taşlandy. Taşlanandan soňra ol 7-8 ýyl üýtgödüldi. Hemme üýtgötmelerim halkyň peýdasyna däl, halkyň depesine ýanky o şänlikde oturan bir kanun hökümet işgärleri tarapyndan edildi. Näşeýle? Sonra köp sağ olun beren bilgileriniz üçün. Şu ýerde ýaňy bellep geçdiňiz-de. Yani bir maşgalada 7-8 sany çağa doglardy diýdiňiz. Bundan näçe ýyl 30 ýyl öňmen belli däl. Emma şu ýyllerde 2-3 çağa onuň ekläp bilen akly. Näme üçin diýsen, ana paxta ýygymy, paxta şo zatlary imtihanlary, aýal maşgalalary, esasan aýal maşgalalary köp ulanýarlar agyr rahmetlerden. Hem o çağa dogurjak denanlary şeýle işlerde ulanyp, yani olaryň iyice iýmite bir ýetenek, ýene de agyr rahmet çekip, ýene de iýmit ýok. Şo ýygan paxtasynyň ham çividiniň ýagyny almak üçin şu wagt nowatlarda durýarmışlar. O ýagam
erwet bir gara bir nödürü yani yer ýaly däl görnüşde o filtrat edilmedik yani o gowdal yani görnüşi yer ýaly derecede däl. Şonda da millet şoň nowatynda durýarmy şu wagt bize gelen maglumatlarda sinetdim. Halra da bu meselelere gaty bir korkunç, ilhenç meseleler. Bunları bir sagatyň, 2 sagatyň içinde halkymyza ýetirmek yani aýdyp geçmek yani analiz etmek gaty kıyın diýip düşünýän. Şoň üçin geldikäride şu ýurdumyzda bir jenayatkar bir hökümetiň bardygyny, ogry bir hökümetiň başymyzda bardygyny özüniň şu eden alyp baran bir topar hukuky işleri bilen yani orta dökdi. Yani aydın bir görünüşde açıp görkezdi da şu halkymyzyň yani şu geldikäri diýýäli bir topar adamlaryň hakyny ýyp yani ogry diýip oňa bir topar töhmetleri atyp ýa-da türmelerde çüýrüdip ýitirilen adamlar bar da şonu geldikäride bütün dünýä açyp görkezdi. Şu arada birazajyk durup geçsene diýip pikir etdik. Ama ajahan kardeşim gellikärdiň akbaly barada ya maşalasynyň çeken jebir sütümi barada bulan elinden alınan emlak barada ozalan bir küçerde aýdyp geçdim diýipli ýöne gerek bolsa ýene bir gelde gaýtalayp o halkymyz belki dinlemedik badyr, eşitmedik badyr bilip goýsalar o hakykatdan gellikärdi öz maşalasy bilen gysylyp ýurtdan çykandan soň şu emägelliler bu Çehiýada 16-njy ýyldan bäri şol arda ýazyp 8 ýyl görüşip ahyrky soňunda da öz hakykatyn suwd edip berdiler halkara derejesinde. Elinden alınan emlagi, ýumurlanjagy, o ýanky bu maşgalasyny çeken jepasy, jebri, özüniň türmede bir näçe ýyl oturmagy, soňra Berdimuhammedowyň üstünden türlü terze nähili waýdaýyn. Şular ýaly gülmek üçin ýaşam insanlyk derejesini, mertebesini pese düşürmek üçin etmediği işi ýok şol Aňyk hökümetiň. Şol sany oň öz kiçi inisini hem getirip geldikäriň garşysyna goýdurdylar Aňyrda. Sebäp ol enisi hökümetiň eline girew bolup ýaşap beren oglan. Daşary ýurtda bolsa elbetde öz agasyna garşy ýa bir gytaklaryň hiç tatdymady. Emma Aňyrkylar şonu mejbur edýär. Dogony düşman etip goýdurýar. Ine bu jenayatkar toparyň oýnaýan oýny şol. Ine ol Niýazyň şol 91-nji ýyldan bäri oýnap gelýän oýny barda. Burawdan birini tutup äkidýärler, muny urýarlar, ýenjeýärler, odan näpe ýerleşdirýärler, o taýdan maslagyny urýarlar, jesedini. Ine bütün o ondan görürüm. Hana planın akitlerini cesedi geldi. Siz bir oturun öýde sesiniz çıkmasın deyip öne oğluna gyzyna şeýitdirip ene bular gorky duýgusyny adamdan kalbyny ornaşdyrdylar. Bir düýpli gornalan ssenari öz akyny edilen işte ýörüýte edilen. Şol 90-njy ýyldan soň ýa 92-nji ýyldan soň türmelere getirip amany şol türmede oturarlar köpçülikden urdurup ýenişdirip o içinde ölen aýty diýir galan aýty maýyp bolan aýty şeýitdirip o halkyň gözüniň oduny alyrlar. Ondan o türmeden çykan bennede o ýerden kellesini galdyryp bilen polis ustady görse o iki köç aňyrsynyň aýlanyp gaçyp geçýär. Sebäp aňyrda iýen taýaklary bardy, ızasy bar. Ine şeýdip halkymyzy gorkudyp şular gorkasyna saldylar. Hajahan. Ondan şo gorkudan soň halk enne ýuwaş enne düşünüp başlady. Özüniň şeýler şu ýagdaýda saklanýanlar, ýöne mundan durmuş bolmajagyny gelecekde öz çeken enatasyny çeken jebrini şu marsa çekip otursunuz. Sizin çeken jebrinizden beterini sizin çağalaňyz çekjek. Soň aktyklaňyz şoňa indi halk düşünüp başlady. Şoňa indi beslimen wagty geldi, gümmollyman wagty getdi. Biz indi şol bütün halk bolup öz günümüzi, öz ýurdumuzy özümiz düzeltmese bile daşynyň gelip sen otur men seni işini edip berenýän bir döwletin bir adamyň tapylma.
Ine şoňa biz şu terde halkymyza ýa-ni 5 ýyl bolup barýar, düşünürse işini geçirip otur. Ol aňyrky jenaýetkär topar kim? Nirden bilen göz başy, bilen hojaýyny kim? Haçandan başlandy. Haçana çeli dowam eder. Eger halk deme otursa, bizim geleceğimiz nähil bor? Ya çağalymyzyň ya aktypçylygyň. Ine şu barada biz bu ne günasa düşünürse işlerini geçirip otur. Onsoňa Aptalından yine de ediyen tağırlama kurulacak täze Türkmenistanyň hemme konsepsiýasyny, düzgün namasını, bizim maksatnamalamy, edilmeli işleri, haçan nähil terzi, kimler şu zatlary biz halka şu aýdyp nähilleýänini düşünmezse zat kalmadı. Halk ine okuya, görýär, bilýär. Şoň üçin şu zatlaryň üstüne adamlar oýlanyp başlady. Yurdun içinden bana elbette ýazýan adamım, jaň edýän adamım azel. Bunu nasıl jaň edip durlar? Haçan bolar, nähil bolar, näçek bolar? Şoň üçin bizim şol yurdun içinde döredip başlayan oğurluklarımız gaty wajypdyr. Şol işi dowam etdirmeli. Näme üçin ajagan? Ine biz bardyk diýeli ýurda. Ya sonra gitti, şuun gitti, yumuruldu, diktatura yok. Kaçıp gittim, uçup gittim, yok edildim, yok da yani, kurbanlığım, tokumum, on töweregem, şu rejim saklayan, hiçbirisi yok. Yani biz bardık, näme etmeli, kimden başlamalı, ne edip yurdu dolandırmalı, halk näme ýemeli, näme içmeli, ne edip ýaşamalı. Yani şu soralarım, onun 9'sunu yerli dolanır. Yani yerini hakimet, jogap bermeli, alyp barmaly şol işleri. Yerli hakimeden biziň aýdysymyz ýa şol şumal ýerlerde düzülen oğurluklar var. Şolar alýa ahly jogapkärçiligi öz boýnuna. Şolar ýöredýär öz obasyny, öz kolhozyny ýa daýhan birleşigini ýa şäherini ýa etrabyny ýa da welaýatyny. Şol bize wajyp. Täp şuň kun hakimette oturdiyan ol aşgabatdan bellenen bir yal ýagalar birem otaýda işlemeje görünüp durýar. Diýmek, şonuň ornuny biz kim bilen doldurmaly? Kim gelmeli şo ýere? Ine halk şu barada oýlanmaly. Başarýan bolsa men barjak diýmen. Barjak bolsaň sen onu ýanyna ýollaş ýygyna da etmeli işleri kesgitli. Umumy ýoly, umumy salgyny biz berdik. Ine barlaryna ilkinji edilmeli işler näme? Nämeden başlamaly? Nädip biz meclise yani saýlawlary geçirmeli. Nädip partiýalary biz hasaba almaly, registrasiýa etmeli. Nähil terzde hökümet döredilmeli. Gara mesele gatykan milletin çöken saglygy bar, harbugulluk bar, ýykylyp ýatar. Birje awat bizde ýaka putuk ýok Türkmenistan. Hemmejigi ine halkyň özgerdenine düşýär. Şoň üçin halk öz içinden özüne gerek ya özüne bähbitli ya öz mesela islegine göre işläp biljek ýurdu dolandyryp biljek, şäheri owan dolandyryp biljek adamlar özleri çykarmaly. Onu Aşgabatdan ya bir bellemeli däl kardeşim. Bile mene gurucu meclis hökmünni häzir şu mahal işleýär, ýurda baramyzda parlament saýlanan onu täze biz boş. Yani olur öz işini dowam etdirin. Biz ýöne şolary işlemek üçin ýol ýolda kanunçylygyň edilmeli işlerini salgy berýär. Galan zat ol saýlanjak täze deputatlary ýa meclis agzalaryny bagly bor. Şoň üçin gece günü biziň edip oturan işimiz halka düşünür işi. Şunu aýdaýyn gysaça. Zor sağ olun Halmurata. Indi yine de bir sorag ýüzüçke daştaýda, ýani siz diýdiňiz-de, şu wagt biz ýurda barsak ilki bilen bismilladan nämeden başlamaly diýdiňiz-de. Şu yerli öz-özüň dolandyryş diýdi. Bundan näçe ýyl öň siziň çykyşyňyz bardyr Halmurata, Saparaga, Kemine, Merdanyň hemmem şol çykyşy gurucu meclisiň ilki yerli öz-özüň dolandyryş diýip belläp geçdiňiz-de, şol giňişleýin şol durmuşa geçiriljek de onu diýmek. Şonu öwrenmek gerek halkymyzyň. Hökman. Berekelle. Aýdyp diňle. Yerli dolandyrışa geçip bilsek, onu yerinde oturtup bilsek, onu biz şuun piýaly halkymyz ýurtdaşynda kösenip ýörler.
birnäçe olaram ýygyna gaýtyp geljek, ötüşler boljak. Şu zatlary ortaga çykarmamyz gerek diýip düşündim ondan men. Şo ýeri öz-özüň dolandyrşy bolanyna ol gaty kendi ady öz için alýar. Saparagyna ykdysady reforma diýip kän gurrun etdi. Edil şonýaly şu ykdysady reforma mundan näçe ýyl öň, 30 ýyl öň ýerine ýetirilmeli bir reforma da onu yerinde oturtmaly diýip şo wagt oturtmaly ekenini. Şo wagtam ýitirim edilen adamlar bar halmyrada. Bir topar müňlerçe adamlar barna. Geldi käri diýaly, elinden emlaklar alınıp ýa-da ogry ya şu bir jenayetkär diýip görkezlen, terror diýip görkezlen türmelerde çüýredilen adamlar bar. Olaryň ykballary nähili bolar, olaryň gelecekde maşgalalary nämeden peýdalandylar, ýani saglyklaryny ýygyna gaýtaryp almak üçin, ýani kompensasiýa mı bar olary. Şol hakda bir ada çykyş düşündürüş berseňiz halkymyza oson ýene dowam ederse ýoksam wagtymyzam ýakynlaşyp gelýär almyrada. Bolar aýdyp beren häzir bir çetini onu şol birinji jümläňizden başlaýyn. Hakykatdan şu mahal ýurdun daşyna 3 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl görüp näçe ýyl işläp beren ýurtdaşlarymyz bar. Olar hiç bolmanyna şu Türkiýanyň guruluş sistemasyny gören bilen ya yaşap beren adamlar. Şol sistemada Türkmenistana yok. Yani şonun gowusyny gurmagy mümkinçilik bar. Nämeden aýdýan? Sebäp bizim ýurtdaşlarymyz geýje güni internete ulanyp bilýärler. Isle sen Şweýçarýan durmuşyň bar, isle Germaniýa, isle Amerika, gerek zadyň alyp okap görüp özüňi bir peýdaly bir zatlar alsaň bolýardy. Men şon üçin aýdýan şol adamlar bizim ýurtdaşlarymyz hemmece ýurdu donanyp barmar. Ine şular öz ýerini, öz çykyp gaýdan obasyny, şäherini, etrabyny, ýagny bu welaýatyny täze Türkmenistany gurmaly. Bulun hökmen ne edämeli işi şol. Ol hormatly işdir, jogapkärçilikli işdir, agyr işdir. Ýöne şol hökmen edilmeli zerur iş. O yetmeýän spesialistleri, bilermenler, aýdal bir ulma adamlary daşary ýurtdan çağırıp getirip biler hakyna tutup. O döwletlere mahsus zat eger ýa-ni ykdysadydy birden galdyrjak bolsaň, özüňde ýa-ni ilmi potensial bolmasa, onu daşyndan alymlary getirip bolýar. Ya injenerler çağırıp bolýar. Ya zavod fabrikler gurup bolýar, soň öz adamlaryň şolar okutýar, şo bilenem onsoň ykdysadyt öz güýjüne girip başlaýar, ya ayagy galýar, ya ayagy durýar. Hökmen edilmeli işler ýöne şu mahal bizim düşünürmeli zadymyz, şu ýurdun daşyna çykan ýurtdaşlarymyz bar. Şolara aýtmasyz ýurdun eýesi. Gurban bolam däl, oň töweregem däl, menem däl, senem däl, hem bütün halk ýurdun eýesi. Şu ýurda eýe bolmak üçin bir azajyk etmeli işler bar, etmeli ihlas bar. Şon üçin bular öz orluklaryny döredin, şundan peýda badyr diýip aýdyp berenmiz ýöne köýýärde. Mesela mene ikimiz otur problemlaryň gurrun ne diýär şeýle delmi? Amma ýenem ýanymyzda 5-6 tane adam bolsa hem problemlaryň gurrun ne derdik, hem şol çözgüdini gözlerdik, hem tapardyk şo çözgüdi. Ondan şu tapılan çözgüdi bizim 10 adam bolup içimize sığdırıp bilen da halk bilen paylaşmalı. Ondan sen gidiyen öz doganlarynyň dost ýaryn kardeşleň kim ol obadoşlar şola bilen şu pikir paylaşýan biziň eden gurrunmydy. Men gidiyen beýleklerini paylaşyp ondan şu oğurluklar şu zınjyrlanıp düzelip gidýär. Ene görsen bir ýylyň dowamyny, 2 ýylyň dowamyny bütün Türkmenistan oğurluklardan ibaret borda. Arayın öýjügi ýaly. Ondan şu halk öz isterini beýan edenden soň kim olara garşy durup biljek? Ine elinde kanun ya konstitusiýa şundan hiç kim bir adam net çepene sağa etmäge haky ýa hukuky bar. Şular ýaly döwleti biz gurmakçy bolýar. Ol ay bir geler eder, ýani gurban gulyny aýryp ýerine başga bir ýerim goýsak düzeler. Hiç aşanam düzelmeýär. Sebäp hiç aşan biz ykbalymyzy bir adama baglamak bu bir jenaýetin urusy bolupdyr.
öz geleceğini gömmek bolupdur. Aydın ine bir maşgalady, aýdyl äraýal we ýene de 5-6 tane çağatı bardy. Şolaryň hersiniň öz pikiri bar. Kakan plan zat diýip galan agzyny ýumyp oturan ya ejem plan zat diýip. Çağalyň öz pikiri bar. Bizde de şeýle bolmaly. Näme üçin? Ol aýdyl daha soğudun tozap yatan bir etrafında oturan bir maşgalı ol Aşgabatda ol yemede mesleğine çıdaman hani ağzına gelen samra oturan bir devlete tabi bolmaly. Men düşünüp bilemem. Beýle zat bolma hakkı yok. Bir nähile kanun işleyen devlette. Aslında bizde hiç bir kanun işleyen kanun şol ene kastımy gün ağzını açıp ağzını yumup duran robot. Şol näme diýse ya şo diýdi diýip ekrana çykarylsa şo bolýar. Olama öz halkyny bähwidine işleyen adam däl, ol döňüge. Orsun getirip goýan dikmesi. Bular dikmeserdar hemmesi. Niýasam şol, gurban bolam şol, dogmasam şol. Hana subut etmek hemme zat elimizde. Ana şuň orgun çykyşynda aýtdymy? Näme üçin benzin, salyarka gyçylygy bar Türkmenistan. Sebäp hemme ýalňyş öndürilýän, ýalňyş ählisy Orsiýada gidip dur. Şol ýalňyjym Orsiýadyň harby tehnikasyny ulan o ýa-ni Ukraina halkynyň garşysyna uruşulýar. Ondan ertesi gün uruşy toranyny Türkmenistan jogap bermedi edip oturan jenaýat üçin. Ya şuň kun şo tak uğradyp oturan hakimede basyp bararlar. Elbetde berer. Yani halkının şu zatlara düşünmeli gerekti. Şonay denildi. Gelli kari sunga biyenisi hem Mehmet'e hem tutarık hem görürler. 8 yıllap arman, yadaman, bir yerde halkara kurumu var olsa, suut emeleri var olsa, şoları yazıp eline fakitleri var, dokumentleri var. Ben görürüm sen aydan o dokumentleri. Ol yemedenle harittan o magazynyň bu magazyny okladyň arasyny gurady ýetdi gitdi. Ýok, atdylan zat adamdan ýokardy hasap alynýar bu dünýä derejesini. Ondan ahyrda katlary. Ine şoň üçin bir subut etdi. Özlerini şol malyň birinjiden özüm kidigini, ikinjiden özlerini basylyp alnyny, üçüncüden şol zatlar üçin ejir çeken maşgalasy bilen. Ine mesele çözüldi. Şoň üçin ýurdun içinde gelli kari son kıyali men milyanım 10 miňlerçe maşgala var. Belki bular 100 miňlerçedir. Canım belki bardyram şolar. Ýöne olar bugün kun şu gorkudan ýaňa öz itiren adyny itiren saglygyny ýa adamlaryny aýdyp bilen dile getirip bilen aklyr. Ýöne erti täze Türkmenistan bolsa şu ardalardan ýaňa ýokary suut kabinetine çeldi gömeler ýylyň ardasyndan ýaňa. Ýöne o günlere yetmek gerek. Yeterse. Ýöne şoň üçin biraz azyk tagalla etmeli. Her bir adam öz ýerinde, her bir maşgala öz ornuny. Hana görelli alsaňyz geldi karetli maşgalasyndan görelli alyň. Özi aýalynyň 2 aýallygyny ondan bilen ulu oglu Dawud, onuň kiçi gyzany onuň Birleşen Milletler Guramasynyň çykyş etdi. Ine bulan hemmesi bir ýumruk bolup çykyş edip otyrlar. Näme üçin beýle kim maşgalalar şonu eden akdyň soraw var. Men özüm kilere jogap berýän, eden işlerini bilýän, ýa edip oturan işler. Näme üçin beýle kiler eden Ýewropa çykarly bar. Aýyny men diktaturadan ýa diktatordan ejir çekdim, ýa gaçyp çykdym, eýtdiler, beýtdiler dip ýalan sözler geleli bar. Näme üçin siz şu halkyň peýdasyna ýa bähwidini ýekeje iş edende? Ene soraw. Şoň üçin men aýdýan biziň halkymyzy kümsükleriň köp bolanlygy üçin biziň halkymyz şuň gün öz ýaşamaly şertine de, derejesine de, mertebesine de ýaşap bilenler. Satlykka, kümsükkä. Ne kıyıska çaysam şeylere, kardeşim. Ağul halmırada, şu geldikär ideal orta gündeme çıkarıp bilen akdiydi bir topar yitirmedilen adamlar, öldürülen adamlar, türmelerde çüýredilen olaryň maşgalaların näme? Gözü gorkulan hukuklary ellerinden alınan diýip hasap edýär. Şeýle diýip düşünýän men. Oň üçin ýurdun içinde buny dile getirip bilmediler olar. Biz haçan şu gurucu meclis
orta neme çıkandan sonra ondan soň etip biler. Yani yurtdaşynda bizine bir näçe müňlerçe yurtdaşlarymyz wefat etdi. Olaryň hem saglyklaryny, maşgalalaryna kompensasiýa şu zatlaryň ortak çıkar diýip düşünýän. Yani täze Türkmenistanyň. Jogap bereyim. Zatlaryň hemmesini halmyrada, bu zatlaryň hemmesini bir aýtjak bolsaň, yani bu meseleler, problemalar çüýren diýer tapara bir çetinden. Haýdy ýerinden tutsaň eliňe gelip dur. Muny 1 saat, 2 saatyň içine sygdyrar ýaly almyrada. Şey diýip düşünýän. Dogry, yani men Ýene de aýdy berme. goşuňyz bar bolsa, Men goşuk, sen aýtdyň da ýan kardeşim, şol ýurduň içinde gorku bar, şol ýaly ejir çekerler bar, olar aýdyp bilenap, ýa diýip bilenap. Şu ejir çekeniň şol jemaatgar topardan emesi iň agyr jebir çepa çeken maşgaly iklim falan maşgalasy. Para. Yani para dymy oturana. Ha? Şuna salynan maşgalan maşgalasyň başyna salynan zulüm hiç maşgalaň başyna ýok diýip men hasap edýän Türkmenistanyň içinde. Men bilýän näme bolan bolup geçen, ýa-kim bilen başyna näme san. Ýöne diýmek, eger şol adam özüni gujur gaýrat tapýan bolsa, şu diktatura garşy durmagy, näme üçin beýlekler özüne gaýrat tapyp bilen akdyň soru men öňümde durýardy. Göreli alaýmalýalyk, her kişi aýtsyn öz başyna düşen musallaty. Näme üçin aýdanaklar? Hatta en atasy tutulup şu türmelerde çüýredilip, çağılarym hani Ýewropada ýaşap bererler var. Men bilýän familiýasyny aýdyp oturmaýdy. Näme üçin olar atasynyň ganyny ýa hununy soranak ýa emlägini? Ene? Ondan bular ýaly prezidentli bolanyň bolmanyna mäşe diýip düşünýän özüme. Yani hani biz watan söýýär, Türkmenistan söýýär, o gyzalon söýýär, onu wepaly bolmak gerek, watany goramaly. Şo neden haklar? Ya bir edip bermeli, sen aýdýar, bu täze Türkmenistany gursak, şolara kompensasiýa zat tölenir eden. O elbetde tölemeli, eger biz dünýäwi demokratik döwlet kanuny döwlet gurýan bolsak, biz şolaň çeken ýetkilerini bermeli. İlkinji nowatda berilmeli ýetki, şol 90-njy ýylda manat gerdilerine ilatyň puly koýda knişkedarky. Ine biz şolara gaýtaryp bermeli halka. Öýelleri ýokdur, ol adamdan köpüsün. Ýöne ýygyny galan çağalary bardyr. Şolara bermeli. Ondan sonra gidip vermeli. Kim nirde, ne derecede, näme emlägini yitirdi, näme jebir çekdi, näme görgü gördü. O elbette suw getiren ben köýde döwen den tutulmaz. Ilkinji nowatda hiç olmany bir jinnek galyjak öz halkynyň ýagty gelecegi üçin biraz azap eden, zahmet çeken adamlara beriljekdir. Aýtdyk biz ozal öwran ýazylgy biziň emma dokumentlerimizde de ýazylgy, beýanatlarymızda da, maksatnamalarymızda da. Onun için bu zatlar ediler. Yani şular gelsin etsin, menin barıp 30 yıl bundan ozal yitiren emlagmalarını öýünüp duruny ýatjak bolsa, garaşda ýatyber sana gezek gelýänçe, belki 30 ýyldan soň geler ýene de. Sebäp o taýda ejir çeken ýüzlerçe müň maşgaly bar. Ya mümkinçiligi azmy adamlaryň şuň kömek etmäge, ýurdun daşyny aklary diýen. Ediberin. Kim elinizden çeker, hazina gelen pul hani özüňde soň ertesi gün 10 etsem, 100 etsem, belki 1000 etsem bolup dolanjakdyr. Onu bilen adam ýok. Ýöne edin öz watanyňyz üçin. Gelecek size gerek. Ýok, men Ýewropa çykdym, ýa men Amerika çykdym. Maňa Türkmenistan gerek gel, gabry bolsun diýseňiz, onu hiç açanyň siz öwülüp şu döwlete dolanmarsyňyz. Onun bilip koyun, sebäp o döwlete eýelik etjek adamlar ýa gelecekki neseller sizi goroýuna da getirmez Türkmenistan. Sebäp siz şular ýaly kritik momentde, şular ýaly halkymyzyň iň kyn agyr döwrüni geçen 33 ýyl ýaly şu taýda dymy oturup innem dymmaňy dowam etdirsen, bir bölük halk ganyny döküp gazanmaly bolsa şonu. Sizem gelip on ganynyň hasabyny o taýda ýaýnap gezjek bolsaň, bolmaz. Men aýdýam şu taýda bolmaz.
Gerek bolsa Türkmenistanyň parlamenti kanun çıkarır. O çıkarsınlar hakkı var. Täze saýlan parlament. Şu zatlary da baha bermeli bor. Näme üçin şu diktatura 33 ýyla çekdi. Men aýdan soň 3 güne ýetirmän kölün çıkar asmana sowursa bolýardy. Ettirmediler. Birinciden, ikinciden halk gollamadı. Üçüncüden meni düşen günümüz. Ýa bir nesili ýetiştirip başlaýas bol, ene domla dostlar topalýaly şagallar. Ýok etmek üçin. Ana gördüňiz-de 20-nji ýylda näme bolan. Ana şeýle kardeşim. Şoň üçin göres öňümizde göres günnelik maksadymyz aýdyn. Şoňa da biz hökmen ýeter. O barada gurrun ýok. Bir gün eýlerek, ýarym ýyl beýlerek indi soňy görünüp dur. Bulan şu Putin kakasy giden bütün Merkez Aziýa pytyrýar. Onun şu taýda tomaşan bilen hemmesi görür. Kaçıp başlapdyrlar Türkmenistanyň nakryşy. Ýa-da satylýan elitin jaýy var, Aşgabat şoň töwrüni. Şolar şu öme haramhor hökümete hyzmat eden ýalakary. Bilýärem näme boljak. Şoň üçin ana Dubai diýdi, o diýdi, bu diýdi, Ýewropa diýdi, Türkiýe diýdi, kaçyp ber. Kaçın. Näçe uzak kaçarsyňyz, onu soň wagt görkezler. Şoňa aýdyn. Başga näme soragma bolsa aýt kardeşim. Bolmasa şu ýerde jemläli. Täp aňyrdaky halkym aýdyp durdy, olgun sorag jogapda maňa aýdyp berdi şular ýaly. Qysgaray daýsan. Olya Halmrada şu beren gurrumlaryňyz üçin gymmatly wagtyňyzy aýryp şu ýere gelip şu siz onsodan bäri çağırmasam siz her gün çykyş edip halkymyza ýetirip oturýarsyňyz da. Ol işler alyp barypdyňyz sapara siz gurucu mejlis oğluňyz bar hemmesi şu ýerde siziň hemmäňize sag bolsun aýdyn Halmrada gymmatly wagtyňyzy aýryp gelip bize giňişleýin ýani halkymyza bir düşünür ýaly dilde, sada dilde düşündirendiňiz üçin sag bolsun aýdyn. Ýene de bu gepleşigimiz dowam eder Halmrada. Buny beýle galdyrmar sebäbi bir giden meseleler gurucu mejlisiň ýani milli halat etiş komitetiniň öňünde keserip durşuň köňünde öňüne gelip dur. Bulary bir ýere üýşürmezden toplanmazdan muny halkymyza ýetirmegi makul bildik-de Halmrada. Başga siziň aýtjak goýjaklaryňyz ýok bolsa watandaşlarymyzam şu meselelere gelip boşulmagyny isleýän. Tawa bir jem geljekde wagtyňyzy alyň bir jem muny ýa-sol 28-ni Amerikada ine biziň kardeşimiz Olnur hanym onuň çemen bular ine ýoldaşlary bilen ine Gazakstanyň bir ine biziň näme diýip garynmaşymyz bolýar Gazaklarym bir tarapdan ine olaryň gelip bize gollaw berip çykyş edipdirler. Gaty diýip aýdylan sözler bar, çykyşlar bar, ingliz dilini, türk dilini, beýleki diller, rus şular ýaly ine halkymyz üçin edip oturan ýa çekip oturan zähmetlerin üçin men ullukan minnetdarlygym bildirýän. Okan görüň diňlen näme diýipdirler, näme aýdypdirler ýurtdaşlar. Şol zenalar sesi ama websayta girseňiz bar şu taýda belki menim özümde alyp goýan öz kanalymda. Şoňa aýdyn. Sag bolun çeken zähmetiňiz üçin rahmetinem görjeksiniz. Halmrada bizem şu ýerden uly minnetdarlygymyzy bildirýäs. Oğluny çağırýar, çemen öýräýär. Ýene onuň ýanynda şu protestda gatnaşanlar şu hemmesine şu ýerden ulukan sag bolsun aýdys. Uly işler edip oturýarlar. Muny dünýä görüp otur Halmrada. Dünýä ýüzü şimdi şuň günden soňra ýani 5 ýyl bäri alyp baryp oturan işleriniň netijesi diýip düşünýäsdir buny. Hakyky. Yani gurucu mejlisiň, milli halat etiş komitetiniň Oğluny çağırýar, sapara sana bar hemmesiniň hem uly goşantlary bar şu ýerde. Hemmesine sag bolsun aýdys. Watandaşlarymyzdan ýene geljekki gepleşiklerimizde köpürek çykyş etmäni çağırýas. Halmrada sizem çağırýas. Sag bolun. Başga siziň aýtjak diýjekleriňiz ýene bar bolsa, goşup biler şu ýerde, bolmasa da hoşlaşaýaryň. Sag bolun çağırýarymyz. Watandaşlarymyz bilen. Hormatly ýurtdaşlar, sag oturuň, taglykda görüşelim. Sag bolun ýurtdaşlar, sagykda görüşelim.